Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun ýaşaýjylarynyň gara goňur reňkli we köne ulaglary ulanmagyny çäklendirmek boýunça çärelerini aktivleşdirdiler. Häzirki wagtda ulaglaryň reňki, markasy we öndürilen ýyly bilen baglylykda ulaglaryň köpçülikliğin tutsak edilmegini ýurdun tas ähli vilayatlarynda görmek mümkin. Azatlyk radiosynyň Liwap vilayatindaky habarçysynyň sözlerine görä, häzirki wagtda bu regionda ýylatyň şahsy ulagyna bolan çäklendirme ilkinji nowatda könelişen awtologlara degişli. Awlanýan ulaglaryň arasynda Sovet Soýuzynda öndürilen ulaglar şeýle-de ozalky ýyllarda öndürilen Günbatar we Ýapon markaly ulaglar bar. Olaryň esasy böleginiň ýöreýän we tekniki taýdan gurat transportda gaýdalýar. Olaryň köpüsini häzirki wagtda polisiýada tekniki gözekçilikden geçirmäge ruhsat bermeýärler. Başga vilayatlarda da köne ulaglaryň tiz wagtda gadagan ediljegini aýdarlar. Maňa ma'lum bolşuna görä 2010-njy ýyla çenli öndürilen awtologlaryň ählisini gadagan etmäge synanýarlar. Bu barada ýaýran gürüňler gysga wagtda bahalaryň petelmegine getirdi. Gara maşynlara bärde entek bir gysyş etmeýärler, emma şonda da ulag eýeleri olary başga reňke boýaýarlar. Olary almaşdyrýarlar ýa-da satýarlar diýip Azatlygyň Liwapdaky habarçysy gürrüň berdi. Şeýle-de Azatlygyň Türkmenistandaky söhbetdeşleri soňky günlerde ýollarda polisiýa işgärleriniň çürtkesi köpelenligini belliýärler. Olar tas her bir çatrykda dur, hiç bir sebäpsiz we çekinmän pul talap edýärler. Yol hereketine täsir getirmeýän kanuny zatlardan bahana gözleýärler. Olar öň hiç bolmanda seresaplylyk bilen dokumentleriň arasyna salyp alýardylar. Indi bolsa açaçan, hatda böldürilen puluny öz jübüsünden çykaryp berýärler. Olarda her bir biýdüdünçüligi üçin öz narhy bar. Köplençe ol resmi jerimeden peträk bolýar. Olaryň tapýan bahanalary akly sygmajak zatlar bolsa da ygtyýar olaryň elinde bolan soň haklydygyny subut etmek başartmaýar diýip Liwaply ulag sürüjüsi gürrüň berdi. Könelişen awtologlardan araşdyryşlar bilen bagly ilkinji wakalar barada geçen ýylyň Tomsunda ma'lum bolupdy. Şonda Aşgabatyň köçelerinde sebäbi düşündirilmezden köne awtologlaryň saklanmagy we mejburi görnüşde polisiýanyň awtoduralgalaryna sürelmegi barada habar berilipdi.